Ýigrimi birinji jelese dersi fykhy müýesserden Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi wel minne. Allah tebarek we taala Rabbim kabul etsin, zahiri ahyretimiz etsin. Baryp ýetdik teýemmumyň gürrüňine. Teýemmum etme bolupdy indi. Öten agşam biraz hakynda gürrüň boldy. Indi dersimiz gelip ýetdi şuňa ki teýemmumyň Eger sen barahym dogry suratynda etjek bolsaň, sekiz däne şert bar. Şu sekiz zat ýerine gelmeli, taka näme biziň teýemmumyz dogry bolmaly. Awal başda näme diýdik? Niýet diýdik. Öten agşam men munuň hakynda bunda gürrüň berdim. Muny öwredip durmaýyn. Şu awal başda niýet etmeklik gerek. Onsoň şu niýetiň üstünde gürrüň bar. Şu niýetiň üstünde bir gürrüň şu ki, sen niýet etýän, hamala teýemmum etjek diýip niýet etýän zadyňda şo zat dehretsiz dogry bolmaýan bolmaly. Eger haýsy bir, onda gabatdan gulak asyn, şoň hulasasyny düşünseň, soňam dersiň yzy bilen okyp alyp gitjek-dä, soňrasy gyn däl. Sen teýemmum etjek diýip barahym bir zada teýemmum edeňde, Teýemmum etýärsiň bir ybadat etjek diýip. Sen şonda şu etjek ybadatyň teýemmumsyz ýa dehretsiz bolmaýan bolsa, onda sen şu teýemmum bilen başgaky ybadatlary edip başarýarsyň. Emma ýok, seň etjek ybadatyň teýemmumsyz, dehretsiz bolýan bolsa we sen şondan üçin teýemmum etseň, o bilen başga namaz ýa başgaky ybadatlary edip bolmaýar. Mysal uraýyn hamana. Menem ana şu wagt niýet edýän teýemmum etjek diýip. Teýemmumda niýet edipdirin, näme etjek diýip, Kuran okyjak diýip. Ozam men Kuran okyjak diýip niýet edipdirin-de teýemmum, şeý dälmi? Şol Kuran okyjak diýip teýemmum etmeklik bilen men namaz okyp başarmaýan. O näme diýip? Çünki men Kurany ýatdan bidun teýemmum-da okyp başarýan, bidun wuzu-da okyp başarýan. Ferezen hamana men teýemmum etýän, metjide girjek diýip. Metjide men dähesiz-de girip başarýan. Pes onda men eger teýemmum etsem metjide girjek diýip soram namaz okajak bolsam ýamaşjadan men teýemmum etmeli. Şon men bir zada teýemmum etdim ki şony teýemmumsyz ýa dähesiz men edip başarýadym. Men hamana teýemmum azan çekjek bolýan. Onam şu zada bar ahym aý dähetim-ä ýok teýemmum edaýyn ýa dähetime mäzur bolupdyn teýemmum etjek. Teýemmum etýän azan çekjek diýip. Ýamaşjadan şol azan çekjek diýip eden teýemmumym bilen maňa namaz okamak dogry däl. O näme diýip? Çünki men dehretsiz, teýemmumsyz men azan çekmeklik maňa ejaza bar. Düşündirip bildim şu gürrüňi? Biz onda sen teýemmumyňda niýet etmeklikde eger sen bir zada niýet etseň ki şonda Çyndan özüne jüdägär bir ybadat bolsa, o bilen galan zatlar edip bolýar. Oňa mysal bereýin hamana, men şu wagt baram teýemmum etýän, nämeden çürim, namaz okajak diýýän. Wagty men namaz okamakdan çyn teýemmum etdim däl, indi men azan çekip başarýan, Kuran okyp başarýan, tekbir edip başarýan, Kurany indirip başarýan. Hemme ybadatlary şo bilen edip başarýan. Meger indi ony pozulýan zat tapylsa, o jüdägäne görä. Men hamana şu wagt hamana niýet etýän hamana men bir haýsy bir ybadaty Ýok, Kurany bar ahyn, ýok, Kuranyň mysalyny bolmaýar. Ýa asyl şol namazyň gürrüňine owadan gelýär. Namaz okyjak diýip teýemmumdan soňra galan ybadatlar bolýar. Şonda näme diýdi? Namaz teýemmumsyz bolmaýar. Namaz dähresiz bolmaýar. Teýemmumda dähretiň oturan ýerine oturan ýer. Haýsy bir ybadat eke şonda men şol işi dähretsiz ýa teýemmumsyz edip bilýän bolsam, onda ýene teýemmum etsem, o bilen başdaky jüdägäne ybadatlary edip bolmaýar. Düşündirip bildim şu gürrüňi? Ha şu gürrüň külen gürrüň ştada şuňsy ne? Ve der niyeti teyyemmumi ki namaz ben sehimi şevet şart ines ki şahsa teyyemmum künende yeki el semratira niyet kılar. Şu üç tane, ödeki üç tane gürrüň bar. Şol teyyemmum etjek adam şu üç tane birden bir niyet etmeli. Eger şu üç tane niyetin birden bir tapylmasa, Ol adam şo teýemmum bilen başa ybadat etmekligi, namaz okymaklygy dagy etmekligi dogry bolmaýar. Owal başdan, Inki pakiz hedes bi wuzuýra niýet kynat. We taýine new hedes der niýet lazym nist. Ýani wagty men teýemmum etýän, aga men dähetsizlikden çykjak diýip teýemmum etýän. Wagty men dähetsizlikden çykjak diýip teýemmum etdim näme? Men şu bilen Kurany okyp başarýan, Kurany ildirip başarýan, azan çekip başarýan, tekbir aýdyp başarýan, namaz okyp başarýan, hemme zat edip başarýan. Şo näme diýip? Şo dähetsizligiň özi jüdägäne özüne bir ybadat daşy. Düşündirip bilýämi? Ikilenjiden, Inki bewesileýin teýemmum raba gerdiden, gerdiden namaza berhut niýet kylyn. Men teýemmum etýän, nämeden üçin? Namaz okajak diýip. Wagty men namaz okajak diýip niýet etdim näme? Galan ybadat şo bilen bolmaklygyň hiç müşkili ýok. Üçünjiden näme? Inki ibadeti gast kerdişede ila niýet kylyn. Ýagny şu namaz o dähretiň gürrüňi. Dähret öz jüdägäne ybadat, namaz öz jüdägäne ybadat. Ýani bir ybadat ki şoňa kast edilipdir. Allah Resuly şu ybadat diýip, şony näme etmeli? Şony niýet etmek bolýar. Inki ibadet kast kerde şude ile niýet kynat, ki enjam an biduni taharet seýi nemişewet. Hemçe näme namaz bar, sejde telawat bar. Sen şu wagt sejde telawatyň näme? Jüdegän bir ibadat özi. Dehretsiz bolmaýar-da. Pes onda men wagty teýemmum etýän, sejde telawat etjek diýip, şondan soňra şo teýemmum bilen men azan çekip-de başlaýan, Kuran okyp-da başlaýan, başga namaz okyp başlaýan. Şo näme şoň özi ibadete kast şode, şo suratynda. Pes indi bolsa indi yzynda şoň ýaňky başdaky beren towzygym aýtýar. Ol bir zatlary başda sen teýemmum etjek diýip niýet etýäň şoňa. Emma çünki şoň özi jüdägeni ibadete kast kerde şode däl. Kast edilen ybadat däl, özüne jüdägeni ybadat däl, belki zemni bir ybadat bolanlygy sebäpli şo bilen namaz okyp bolmaýar diýip aýtjak bolýar. Özi mysal berjek. Pes eger be niýeti mesas kerdeni mushaf teýemmum ker. Bir adam teýemmum etýär, ha Kurany elde görjek diýip. Namaz handan baýyn teýemmum seýh nemişe. O näme diýip? Zira mesas kerdeni mushaf aslan we bizady hut ibadet nist. Belki ibadet haman telaweti Kuran est. Ibadet näme? Kuran okymaklyk ibadet. Kurany ýöne elde görmeklik ibadet jüdagane däl-de. Siz bilem aýdýan zadym. O zaman wagty ki bir adam ha Kurany elde görjek diýip niýet edipdir. Çünki şu kast kerde şo-da ibadet däl, kast edilen ibadet däl. Şo suratynda böyle namaz zat okymaklyk dogry bolmaýar. Hemçinin ýene ýaňky gürrüň idi. Eger bi niýeti ezan ýa ikamet teýemmum ker. Teýemmum et diýe azan aýtjak diýip. Teýemmum et diýe tekbir aýtjak diýip. Namaz kandana an baýyn teýemmum seýhi nemişebet. O näme diýip? Zira ki ezan ikamet hiç kudam ibadeti nisten ki der zat hud maksud bolup başar. Bular da ýoksun Hudaý seniň ibadaty ki, ýöne ibadeti bil maksud diýip bir gürrüň bar. Kast edilen ibadat diýe. Belki bir ibadatyň mejmuasynyň gapdalyndan gelýän näme? Şol özüne şamyl bolýan ibadatlar şolar. Hemçinin eger be niýeti telaweti Kuran teýemmum ke, Kuran okajakdy teýemmum etýär. Ve der hali ki bedese esgar bi wuzu, dehreti ýokmuşdyr, Kuran okajak teýemmum etýär. Namazan baýyn teýemmum seýih nemişebet. O näme diýip? Zira egerçe telaweti Kuran ibadeti maksud is. Ve diýken in ibadet bidun wuzu hem seýih. Sen Kuran okajak, ýat sen Kuran okyp başarýardyň. Hetmi sen şoňa bar jüdägäne dehet kylmaly diýen gürrüň ýok diýip aýtjak bolýan. Pes onda külen hulasy gürrüň näme boldy? Aga sen eger teýemmum etmeklikde dehetsizlikden men teýemmum etýän, namaz okaýjak diýip niýet etýän, ýogsa barym sejde telawat etjek diýip niýet etýän. Bir ibadatlar ki kast edilipdir şerigatda, şol ibadat teýemmum niýet edilse, galan ibadatlary şol teýemmumyň edip başarýarsyň. Emma ýok, bir ybadatlar bar ki, özüne jüdägene kast edilen ybadat däl. Hamana näme ýalak boldy? Kurany elde girmeklik ýalak boldy, azan aýtmaklyk ýalak boldy, tekbir aýtmaklyk ýalak boldy, mesjide girmeklik ýalak boldy. Pes, çünki bir ybadady kast kerde şo kast edilen ybadat däl. Şo taýdan eger bir adam bu zatlara niýet edip teýemmum etse, o bilen namaz okymak dogry bolmaýar diýip aýtjak bolýar. Hop. Bu birinji sada boldy. Ikilenji näme? Sen ýani teýemmumyň dogry boljak bolsa, owal sen niýetiň dogry bolmaly boldy, niýet etme boldy. Ikilenji, enes ki ozrez ozrhay ki mubah gardanan teýemmum est, wujud peýda konet. Sen teýemmum etjek bolsaň, ikilenjiden her bir adam teýemmum edip başarmaýar. Teýemmum etjek bolsaň bir saňa ejaza bolýan ýer bar-da. Bir şey ozurlar saňa tapylmaly. Şu ozurlar tapylmaly, ta ki näme, maňa saňa Teýemmum etmeklige näme sada ejaza tabyldy diýip aýtjak bolýar. Allah tebaraka hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.